Halkara Bitaraplyk gününiň ýurdumyzyň hemişirik bitaraplarynyň 29 ýyllyk bayram münasibetli Daşoğlu şäherine ýeni-de bir desga dawarlaýady ulanmagy berildi. Ol umum meýdany bir gettara barabar bolan Kamaz okuw hyzmat ediş merkeziniň binasydyr. Ýerinde Russiýa Federasiýasynyň Tataristan Respublikasy bilen köp taraply gatnaşyklary güneşli diýarymyzyň daşary ykdysady gatnaşyklarynyň arasynda uly orun tutýar. Kamaz açyk görnüşli ölümçülük birleşiginiň tehnikalary berkarar döwletimiziň ölümçülük düzümlerini giňden ulanýar. Bu bolsa olaryň bökdönsiz işiniň ündüksiz dowam etdirilmegini talap edýär. Şu jähetden täze merkezleriň gurulmagy we ulanmagy berilmegi ähmiýetlidir. Täze destganyň açylyş dabarasy bayramçylyk şäherler bilen münasibet goşdy. Bu ýerde welaýatyň medeni işgärläriniň çykyşlaryna giň orun berildi. Destganyň gurulşyna tapawutlananlara hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşurly. Täze destgan awtolary awatlamak boýunça zerur işleri durmuşa geçirmäge niýetlenenler. Dawara gatnaşan adamlar destganyň iş mümkinçilikleri bilen içken tanışdylar. Şany seni münasibetli ulanmagy berilen täze merkezi hemmileriň göwünlerini götürdi. Şonuň üçin olar ýurdumyzda işlemäge, özara behwitli gatnaşyklary ösdürmäge döredilýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyza hem-de arkadaly gahrman serdarymyza hoşarlyk sözlerini beýan etdiler.